Türkmenistan'ın konstitusiýasynyň we döwlet baýdagynyň bayramy Daşoğlu vilayatynda da şadlyk şowkuny geçirdi. Şeýle dawarlaryň biri Daşoğlu şäherindäki baş baýdak meýdançasyna geçirildi. Baş baýdak meýdançasyna mukaddes döwlet senamynyň ýanglanmagy bilen döwlet baýdagymyz ýokary galdyrly. Bir ýerde çykyş eden adamlar Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Alkadamynyň hem-de hormat prezidentimiz Arkadaly Gahrman Serdarymyzyň başçylygynda amala asylýan beýik işler bardy. Bu ýa gurrun etdiler. Daşoğlu vilayet şäher häkimlikleriniň Zenanar guramasynyň vilayet şäher bölümleriniň kärdeşler kılıçlarynyň vilayet birleşmesiniň demokratik agrar tenagatçylar we telekeçiler partiýalarynyň vilayet şäher komitetleriniň Gyzyl Ýarmay milli jemgyýetiniň vilayet bölüminiň ýaşlar guramasynyň vilayet şäher geňeşleriniň baş bilim we saglyk goraş medeniýet müdürlükleriniň bilelikde guramaklaryna geçirilen aýdym sagly dawara baş kanunum bagt ýolum diýilip atlandyrly. Aýdym saglarda berkarar watanymyzyň esasy kanunumyzyň alasmana pasardaýan ýaşyl baýdagymyzyň Arkadaly Gahrman Serdarymyzyň ýurdumyzy ösüşlerden ösüşlere sary alyp barýan tutumly işleriniň wasfy belentden ýetirli. Şany sene münasibetleri Daşoğlu şäher häkimligine bollum saz görögli, Şawat, Könürgünç, Aktepe, Tapanmura Türkmenmaşy, Ruhonit itraplaryna geçirilen dawaralar täsirligi we täzeçilligi bilen tapatlandy.